69-njy jelese Ders-i Fykh Müýesserden. Elhamdülillah we salatu we selamu ala Resulillah. Elhamdülillah we minnet dersimiz indi namazyň içine girdi. Ýani namaz jamaata biz bardyk. Namaz jamaata barsaň yzyndan näme gürrüň tapylýar? Ymamatyň gürrüň tapylýar. Ymam boljak bolsa näme etmeli? O şeýdip inşallah namaz näme pozýar, näme pozmaýar, şo zadyň inşallah gürrüňi öwde geler. Bu günki dersimiz gürrüň şuň üstündeki haýsy bir adamyň boýnuna namaz jamata barmaklyk gerekli. Sünneti muakkede diýdik-de öten agşam. Öňki jelesede. Diýen namaz jamata barmaklyk sünneti muakkede. Sünneti muakkede diýerler näme? Wajybyň hökmünde. Wajybyň hökmünde diýip näme diýdi bolýar? Ýagny şu namaz jamaatdan biduni uzr galsaň, günäkärçilik bar başyňa diýip aýtdygy. Indi şu namaz jamaata gerek gitmeklik kim kime gerekli? Şu taýda şony aýtjak ki, namaz jamaat ol bir adamlar ki, şonda şu şeraýatlar tapylsa, şoňa gitmeklik gerekli. Eger şu şeraýat bolmasa, şoňa gitmek gerekýär diýip aýtjak bolýar. Owal başdan näme? Erkek adam bolmaly diýipdir. Pes onda zenana jamaata, zenana Adamlara, olara bar namaz jamaat näme, sünneti muakkede däl ýagny. Belki bar erkekleň boýnuna bar hem jamaata barmaklyk bar hokum şerigat tarapdan. Ikilenjiden näme, balyga bolmaly diýipdir. Ýagny onda näme diýdi bolýar, oglanjyklaň namaz jamaata gelmeklik olaň boýnuna däl diýip aýtdygy. Üçlenjiden akylly bolmaly. Ýagny näme diýjek bolýar, bir adam däli bolsa, şoňa namaz jamaata gelmeklik boýnuna däl diýip aýtjak bolýar. Dördlenjiden uzurlardan salym bolmaly diýýär. Näme diýip aýtjak bolýar, bir adam mäzur bolsa, uzry bolsa, haýsy bir uzur derekliki öwdäki dersde geljek, namaz jamaat şoň boýnuna gerekli däl diýip aýtjak bolýar. Bäşinjiden azat bolmaly diýipdir. Ýagny hor bolmaly, ýagny berde bolmaly däl, başga bir adamyň guly bolmaly däl diýip aýtjak bolýar. Bir adam gul bolsa, zat bolsa, gadym zamanda barmyşdyk-da, şolaň boýnuna namaz jamaat, ýagny bar hem gerekli däl diýip aýtdygy. Gelse sogabyny aljak diýip aýtýar. Eger her eken oglanjyk gelsin, zenana gelsin, Diwana gelsin, şo mäzurly gelsin, şu bolmana gulam gelsin, her haýsy namaz jemaatda gelse näme bular dogry boljak, sogabyny şolara beriljek diýipdir. Zenana jemaatda eger sen şu wagt barakyň gelmeli bolsa, eger ol sen namaz jemaat zenana gelmek asly mezhepde näme etdirler? Mekruh tährimi haram hökmünde goýupdyrlar. Bäzen ulamalar Şu zamanda Hanefi mezhebiniň bäzi ulamalary bar, muhakkyk ulamalary üç däne şert bilen zenana jemaatyň metjide jumga zada gelmekligine ejaza beripdirler. O şeraýatlar gynansak-da bütin türkmen sährada türkmenleň arasynda esen raýat bolanok. Owal başdan-a hijaby yslamy bolmaly. Hijaby yslamy diýlende ýaňky näme? Şol gadym türkmen çärşewli, ýüzi-gözi örtügli şo suratynda barmaly. Biziň şu wagt türkmen çiligimizde şeýle klipçik gurýarlar, şoňa hejapmyka diýýär. Sen o suratynda maňa sen awratyňy örtüp gezip ýörsiň, ol hejap diýmeýärler oňa. Sen hesap et öde, zenana jematyň hakynda şerigat wagty işi eliniň ştatyny kökelmeklik haram edipdir. Ne ýaparym şerigat ejaza berer zenanaň ýüzüň mara açyk gezmekdir. Akla gelýän gürrüňmiş. Sen bir zenanaň ştatyny goşaryny göreňde kän tärik bolýaňmy? Baldyryny görende kän tärik bolýaňmy ýa ýüzüni aňyrdan saçyny telpik gelýä? O gaşyny beýläk çekipdir, ýüzi-gözi başga form, heý, şony görende kän täjik bolýaň. Şerigat eke gelip sen goşary görünmekden haram edipdir. Şu şerigat gelip zenana ýüzüni açjak bolsa açamaly diýmeli, akla gelýän gürrüň şu. Wagty şu haram bolýan bolsa, goşaryny kökezmeklik zenanlara ýüzüni kökezmeklik sätderse haram ýaly. Bu demeň aýtýan gürrüňim däl, mezhepdäki bar gürrüň. Wal mer'atu zenana ma'muratun bi sitri wejhi anil ejnebiyin Namähremlerden zenanlara emredigli wajyp hokmy näme? Şolar ýüzüni namähremlerden basyrmaly diýipdir. Ýüzi ýüzi awratmy? Ýok. La li'ennehu awratun. Awrat diýip aýdamdak diýip Hanefi mezhepde. Şol awrat bolsa hemişe örtügli bolmaly ahim. Awrat bolsa sen ogluňdan örtmeli bolarsyň ahim şeýle dämi? Sen şol awratyň sen ogluňy-da kökemek ejazaň ýoga. Lä liennehu awratun bir ýüze awrat diýemzak diýen hemedem. Li hawfil fitne diýe. Başy erkek adamlar fitnä düşýä, weswesä düşýä, meýil etýä diýe. Onuň üçin meýil etdirýän bolsa, zenanaň goşary kän meýil etdirýärmi, ýüzi kän meýil etdirýärmi? Niresi meýil etdirýär? Her kim otursyn öz iki dyzyny gujaklap şuňa, pikir etsin şuňa. Oturyp şu taýdan aýtjak bolýanym, mowzuk özünden çykmasyn. Zenana jemaat eger metjide barjak-da bolsa, Üç däne şerti bar. Owal başdan hijaby yslamy raýat bolmaly. Ki gynansak-da türkmen särde raýat bolmaýar. Ikilenjiden gidende mährem bilen gitmeli. We üçlenjiden külen ýoly aýra bolmaly. Ýagny külen zenana Allah şu metjide gelýärmi, gelmeýärmi külen belli bolmaly. Emma gynansak-da biz şo görýäs özümiz. Daş-töwerekde biz görýäs-de, köne zenan erkekler bile girip barýarlar, bile çykyp barýarlar. Aslynda kül endamnama köýnek bilen kim mährem on, kim namährem bu zatlar derňelmeýär. O tarapdan näme? Bizde onda men birden togtal gürrüň bermeli men. Ýani agyr ýüreň agyrýar. Amal mütäessifane beter zeýif bolan. Pes onda äsli mowzugymyza baraýly. Jamaata barjak bolsaň ýaňky şaraýytlar bolmaly. Indi öwde muallif rahmetullahi aleý gürrüň edipdir ki namaz jamaatdan galmaklyk haçan bizden sagyt bolýar. Bir sürü ozurlar diýdi-de, ýaňy mazur adama namaz jamaat gerekli däl diýdi. Ştada taryban 17 däne ozur sanapdyr. Ki eger şu 17-iň haýsy biri bir adamda tapylsa, namaz jamaatdan galjak bolsa ejaza, şoňa günäsi ýok, öýde okaýan bir sogaby şoňa beriljek. Owal başdan näme? Gaty ýagyn gelse diýipdir. Bir ýagyn bar sen ýani metjide barýançaň göl etjek seni. Weýran etjek bütün şeý dämi? Şo suratynda namaz jamaatdan galmaklyga ejaza bar. Eger hawa sowuk bolsa, şeýle bir sowuk ki, şeýläk barýança gaty mezillejek, Ýogsa näme, owal mezilçilik-de bar bolsa, öňküden beter güýçlenjek. Şo suratynda sowuk bolsa, onda şol adamda namaz jemaatdan galmaklyga ejaza bar. Üçlenjiden eger ýol palçyk bolsa, gadym palçyk bolsa, ädikli, bir zatly, pahyryň ädigi ýok, köwşi bar, ýagyn ýagyp dur, ho, görsem malahym, sen bar topuň başak suw üýşüpdir, sen ýene ştada wur-ha-wur edip namaz jemaata barmaly diýen gürrüň ýok, galjak bolsaň şuny ýaly ýagdaýlarda, ýagdaýlarda galamaly. Dördünjiden gaty garaňky bolsa diýýär. Ýöne yşyk ýok, barkly gat bolup dur küllen. Üm-tümlük, çyra desi-de ýok, hiç zat-da ýok. Şon ýalak ýagdaýlarda näme? Gije galjak bolsaň, namaz jamaatyndan galanmaly. Bäşinjiden näme? Eger gije diýýär, gaty ýel ötse diýýär. Gündiz ýel ötse däl-de, gündiz her bom ýel ötsün, oňa ozur diýmäpdirler. Gije gaty ýel ötse, şo suratynda onda-da namaz jamaatdan galmaklyga ejaza bar diýipdirler. Altynjydan bir adam meriz bolsa, ýedilenjiden bir adam näme kör bolsa, gözi ýok bolsa, sekizinjiden bir adam iki garry adam garry bolupdyr näme metjide gitmekligi başarjak ýa. Metjide gitmekligi ýaraýan bolsa, oň boýundan jemaat sagyt ýa. Gidip başarjak ýa. Şo suratynda şol adam namaz jemaatdan galmaklyga ejaza bar. Dokuzynjydan bir adam bar, ýa bir zenana bar, başy enesi, atasy bir ýeriniň perestarysyny boýun alypdyr. Gitse muňa suw gerek, gitse baraky meni bihuş bolsa bolamaly, gitse höregi çyksa çykamaly. Hulasa bir odur tapyljak şol saklap duran merizine, şo suratynda perestar bolup duran ýagdaýynda-da şol namaz jemaatdan galmaklygyň ejazasy bar. Onlanjydan näme? Azan çekilen wagtynda birden peşew gyssapdyr. Ýa gitjek diýip durka birden içi tawlapdyr, aýak-gola gitme bolupdyr. Şo taýda güýmenip barşyna näme etdi? Ýetişmän galypdyr. Şu suratynda näme bolýar? Şol adam günäkär bolmaýar, mäzur hesap bolýar diýen. On birlenji bir adam zyndany bolsa, çe behak zyndany bolsa, çe nahak çykaran hakda näme? Mäzur bolýar. Şo suratynda namaz jemaatdan galmak ijaza bar. On külenjiden bir adamyň ýa iki aýagy, ýa bir aýagy gat bolan bolsa, oňa-da ijaza bar diýipdirler. On üçünjiden näme? Şeýle bir aýagy bar, ýöne näme? Ýörip başaranakdy. Ne? Ýörip başarjak ýa, şeýle bir ýagdaýda namaz jemaatdan galjak bolsaň galamaly. We on dördünjisi, gaza teýýa çekdirmän çürük goýupdyrlar, tüzmän çürük goýupdyrlar. Sen aňyrdan gelip dursuň, ajygyp gelip dursuň. Indi sen şu wagt hakga ýüregiň iýmite berip durňda, metjide gitmek bolup dur indi. Gaty ajygyp durňa sen. Metjide gitseň-de hem manahyň zol pikiriň gazada boljak. Şeýle bir ýagdaýda şerigatda ijaza beripdirler, ki sen oturyp gazaňy giyip-de soram namazyňy öýde okaýamaly. On bäşinjisi näme? Sefere amady gelip dursuň. Agladaň bilen sen Tehrana gitjek. Şeýdämi? Hulasa bir ýetişmeli ýeriň bar. Azan-da çekilip dur. Gitjek bolup duran wagtlaň şonda-da şon ýalak ýagdaýda-da näme? Namaz jemaatdan galmaklyga ejaza bar. On altynjysy-da näme? Malyň bar, hulasa sen nigeban koýup durlar, ýa öz malyň bar, sen muny äpberip gitseň malahym näme boljak? Ogurlajaklar, sen bazarda işläp ýaňda, bazarda işläp ýaň. Goýup gitseň malahym sen sagyman muny Göz-gulak bolmasaň malahym muny alyp gitjekler, ogurlajaklar, ýa dogry saklaýan adam ýok, hulasa başyna musybat gelse gelamaly, şeýle bir ýagdaýlarda namaz jemaatdan galmaklyga ejaza bar. We on ýedilensi näme? Hulasa bu taýda gatar diýipdir ýa uçýan diýipdir. Hulasa bir häketdir, ýa bir gitjek ýeri bar, şu jemaata gitse şondan galjak ýani. Hamana biltiniň wagty bolupdyr, uçýanyň wagty bolupdyr, gataryň wagty bolupdyr. Haýsy bir meşgulyýet ki, şu bir barmaly ýetmeli ýeri bar, namaz jamaata gitse şondan galjak. Şu suratynda namaz jamaatdan galmaklyk ijaza bar. Inşallah erte agşam şerti sihheti imamet. Haýsy bir adam ymam bolup başarýar inşallah şoň üçin gürrüň ederis. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.